Mehriban ileşir, döwletli ojokda 2-3 gün märi ajaýyp toy şartyga şowuna bersenip dowam edýär. Bugün ýetasy toy ýaşam bire gowşýan muny ne bartyarlyk döwrümizin gönül muny meýwesi bolan altyn toy mekanynda dowam edýär. Mehriban tomaşaçylar, altyn toy mekanynyň kapylary giňden açyldy. Mehmanlar el çarpdy, bagşylar joşdy, şolawadan aýdymlar bilen hem sebäpkärler bilen aramyzda başladı. Bağtaydımdan dolsun asman, juwan ýaşda nurun saçýar. Bağtaydımdan dolsun asman, juwan ýaşlar nurun saçýar. Mehriban tomaşaçylar, elbetde adat boýunça dawaramydan başy Bagtyar ene atalarymyň öz perdetlerini ak pataly arduwlary bilen dawaramydan başlady. Toy tagaman tawolum. Jumadan ul bagtly bolun gibi. Kutlu olsun toyun, gelen elmem ayak. Ene şu yer. Kimler üçin netlenenligini alyp barsa aýdar ýa. Juma bäwul şu yer sizi şu yer. Mehriban tomaşaçylar, bugün döwletli ojokda toýlanýan ajaýyp toýmady Türkmen toýunyň 2 farasyny meşhur barşylarymyz Hacı Alman Cuma inim bagtyma can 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 can, gelinim bäwlelli, ýigdiň söýeni elli, ýigdiň geregi elli, öýnüň bezegi elli, ömürlük gelmegeli. şeýle de Kemra Recep. Başına kurban olayım, derdime derman olayım. Aşk yakıp gittiler teni. Şeýle hem Türkmen filmotynyň paralelity, Türkmenistan'ın halk artisti Gulşah Gurdowa ajaýyp aýdymlara berýär dawaramyz dowam etdi. Salam bir falan diyecek, şurada sevgilim var, bilsen ne niyetin akıl çekirimi açarı. Mehriban tomaşaçylar, altyn toy mekanynyň ine tan edilýän toy tahtnasy Ali meýdany ýatladýar. Edil şuwal görýänsiňiz boş diýip, ýöne toýuň dowamyny mehmanlardan ýa-da qyryn bolup joşup şu ýerde tan edilýär. Kuyruğu güzelede seyretsenek, gicale gülerek tant etsene. Hanı tant et gülerek, yoksam yürek dur çok yalap. Hanı tant et gülerek, yoksam duyguyumdan çok yalap. Toýmyzda pursoşluň ýerine ýetiren tanty, diýip aýdar ýa-da, prosto bomba. Bala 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 bomba. Ýaşlara altyn toy mekanynyň adyndan Ýadygarlyk toy portreti gowşurýardy mehmanlar. Gelin bir ýel sarpalyň şu ajaýyp purdotlardy. hemem ýaşlaryň geljek durmuşlarynyň tüýjü bolmaklyk arduwlary Suyuculuk kurduğu sahna merkeze yatırıyor. toýuň dowamyny sebäpkärler işler. Şu ýerde sahnamyň merkezinde söýüp tahtına çağırdy. Bülbül gülüne, gül hem bülbülüne, bağıttan eline, yaşlar gelýär. Aslında gülhüňlerini gyýylar yapýamka ýa-da ýyrtdy. Sizin pikiriňizçe gyýylar mı? Bugün bu toýmyzda gyýylar bolan tören bilelikde gül gapmaga synaşdylar. Oy, idra tüýşäme urşup almarlat ýoklay tüýşüň eder. 3 Berwap berel. Bolýa şu edadymny. 2 3 Dawaramyzyň ajaýyp purtotlaryny Yedigen video stüdyosu yapılarak eşten den olmak göründü. Bu vaatlar sözü.